18-19 aprelde Mary velaýatynyň käbir sewitlerinde diňňysy ýagyş ýagdy. Munyň bilen bagly velaýatyň käbir owalarynda elektrik energiýasynyň we gadyň üpçünçliginde näsazlyk emele geldi. Bu näsazlyk ilatyň şol sanda önüm öndürjileriň gündelik durmuşynda dürli kynçylyklary döretdi. Adatlyk radiosynyň Mardak habarçysynyň maglumatlaryna görä, garawum etrawynyň owalaryna 2 günläp uzaklygyň tok berilmedi. Tok üpçünçligi gijelerine hem kadaly bolmady. Toğun kesilmegi netijesinde mekteplerde mugallimler tapaklaryň arasyndaky ara kesmeleri özleri keskitlemeli boldular. Bu böktünçlük etraplardaky önüm öndürýän telekeçileriň işini hem saklady. Agyz bekleýän adamlar garankyda agyz açyp näme iýänini hem doly bilmediler. Tok ýoklugy sebäpli mescitlerde azan hem aýdylmady. Dip Garagumlu owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde 20 aprelde gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ençeme ýaşaýjynyň sözlerine görä, Sewitde ýagyn ýagan mahaly ilatyň tok üpçünçliginiň kesilmegi bilen bagly ýagdaý ýygyderli gaýtalanýar. Yerli elektrik edarasynyň işgärleri munyň sebäplerini Sewitdäki elektrik geçirji tiýimleriň we transformatorlaryň könüleşip hatardan çykmak derejäge ýetendigi bilen düşündirýärler. Ýagyş ýagan döwründe Sewitiň tok üpçünçligini kesmäge mejbur bolýarys. Sebäbi simleriň ýagdaýy görür ýaly däl. Olar haçan üzülip ýere gaçda gaçybermeli. Transformatorlar hem gaty köne. Biz geçen ýyllar hem gorkup ýördük. Häzir bir ýerde tok çakşaýsa transformatorlar göni atlar. Onsoň olar tä bejerilýänçe ilat toksuz oturmaly bolar. Şol sebäpli ýagyş ýagsa togy kesýäris diýip ýaşaýjy yerli elektrik edarasynyň bir işgäriniň sözlerini titirledi. Adatlyk bu barada Garawumyň elektrik edarasyndan resmi kommentari alyp bilmedi. Ýagyn ýagyp howanyň birden salkynlamagy bilen Sewitde ilatyň gaz üpçünçligi hem yaramazlaşdy. Hojalyklaryň köpüsine barýan gadyň möçüri azalyp, ilat nahar bişirmekde we hammamdaky peçlerini ýakyp suw gyzdyrmakda kynçylyk çekdi. Owalaryň çäginde ýaşaýan adamlaryň gazlary asla ýok denýär boldy. Hammamlaryň ýylap ýetişmeýänligi sebäpli çagylar sowuk suwa ýuwunmaly boldy. Adamlar odun ýakyp nahar taýýarlamaly boldular. Şeýle-de olar agyz açar wagtynda otaglary ýagtylatmak üçin el telefonlarynyň çyralaryny ýa-da şem ýakyp mydar etmeli boldular. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri asuda ilaty gapyl basyp biljek tebii hadisalar barada öňünden ýa soňundan habar bermekden adatça saklanýar. Bularyň ilata ýetiren täsirleri barada hem ne ýurt häkimetleri ne de resmi media kelam agyz söz aýdýar. Galybersede elektrik energiýasyny we gazy daşary ýurtlara eksport edýän hem de özüniň tebii gaz gorlary boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanda ilat tok we gaz üpçünçliginiň kadaly ýola goýulmadylygy bilen ýyllar boýu ýüzbeýiz bolýar. Ýöne soňky ýyllarda bu problema hasta ýitileşdi. Ýurdun paýtagtynda velaýat merkezlerinde we çetki owalarynda gazyň, elektrigiň kadasyz üpçünçligi we ýyladyş ulgamynyň hatardan çykmagy ýygyderli gaýtalanýar. Bu problemalar gyşyň aýazly we tomsyň jokrama ysy günlerinde hasta ýitileşýär. Owalarda köp hojalyk odun ýakyp nahar taýýarlamaga we ýylanmaga mejbur bolýar. Bu ýagdaýlar barada ýygyderli habar berýän adatlyň habarçylary soňky ýylyk 12 aprelde Lewap velaýatynyň Farab etrawyndan maglumat berdiler. Türkmen hökümeti 2019 ýylyň ýanwaryndan başlap suw, elektrik energiýasy we tebii gaz ýaly ilata çärek asyrlap mut berilen ýeňillikli hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018 ýylyň sentýabrynda geçirilen mejlisinde kabul edildi. Şonda ilatyň durmuş derejesiniň ýokarlanandygy aýdylsa-da, adatlyk ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň arasynda ilatyň gün güzören aladalarynyň has hem kynlaşandygy barada dowamly maglumatlary beripdi.